Ýene okaýan namazymyzda nagadar gawy ki biz namaz okaýamyzda namazy düşünip okaýaly. Biz musulmanlar eger üç zady düşünsek, biziň musulmanlygymyz günbe-gün goýlanjak. Üç däne gönezlik bar. 60 kilo süýt alýaň, gaýnatýaň, sowytýaň, indi batyrjak bolýaň. Bir kilo ýogurt guýýaň 60 kilo süýde, 60 kilony üýtgetýär. Näçe sagatda? Bolasa on sagat. Külen reňgi, tagamy, ysy hemme hasiýeti fark etdi. Bir kilo 60 kilony üýtgetdi. Bizem eger eger musulmançylygymyzda şu üç däne gönezlik bar, eger şu ýaşaýşymyza gelse, bizde musulmançylyk günbe-gün goýlanýar şi, awadallanýar şi. Aha. Günbe-gün seň ýaşaýşyň bilen yslam näme etýär bilýäňmi? Hakky dolanşypdy bar ahym, diýanet seň zendigiňde kamyl gelýär. Biziň dinimiziň kamyllygyna gürrüň ýok. Ýöne gürrüň şunuň üstünde ki, şu kamyl din meň ýaşaýşyma kamyl gelmeli. Owal başdan La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah düşünmeli. Ikinjiden namaz okaýanymyzda namaz düşünip okamaly. Hudaý Tagala bilen gepleşýäs. Hudaý Tagala näme diýýär? Üçünjiden Kuran okaýanymyzda Hudaý Tagala bize ýüzlenýär. Hudaý Tagala näme diýenini düşünmeli. Üç tane gönezlik. La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah Düşünmeklik, namaz, düşünip okymaklyk, Kuran, düşünip okymaklyk. Onda günbe-gün goýlanýaň otam. Günbe-gün düşümiň artýar, pähmiň artýar. Biz ummeti ikra däl bilýäňmi? Ikra bismi rabbikellezî halak. Ikra. Hudaý taala Kurany indiripdir, oky diýipdir da bize. Okymaklyk bilen geler bilýäň. Okymaklyk bilen adam alym bolýar-da. Bilýän adam bilen bilmeýän adamyň arasynda näme parky bar? Bes, bilýän adam danyşment bolsun, dükder bolsun, professor bolsun, her kim. O-da bir adam, biz-de bir adam. Fakat ol okypdyr, ol ilki şo derejede okymapdyr-da, başga parhy ýok ortada. Eneden dogma hiç kim şo jüre bolanak. Oda şu taýdan ýagny zerur bize gerek şu üç zadyň hakynda zähmet çekmek. Otuň şo namaz okaýanda bar şu namaz okyp agzyňa alýan kepleňde Subhaneke Allahümme diýýäň, pak münezzehi bar ilaha ýa Allah sen arassa zat. Göze görmeklikden, ýalňyşmaklykdan, uklamaklykdan, misli manendiň bolmaklykdan, Imrikmeklikden, ýalňyşmaklykdan, Ýa-la, sen pak, men napak diýdigiň bar. Zobaladany göterip gelip ýör, bilýäňmi? Hudaý şuň şuň öňünden ardyndan baglap goýapdyr, ýogsam bu taýda biriniň ýanynda oturyp bolmaýar. Allah seni baglap goýapdyr şuny bilýäňmi? Subhaneke Allahumma, ýa Allah sen pak munezzeh sen. Ýa Allah men napak. We bihamdike ýa Allah, öwülmeklige seniň lyýagatyň bar. Men kimi öwüler ýalak? Kalbym başga biriniň elinde, seň elinde. Gepläp dur, diliň aşagynda çeşme seň eliňde. Ganyň aýlanyp dur seň eliňde. Nefesiň gidip gelip dur seň eliňde. Ýalla men-ä iýdim, gardym, göberdim, bar ýoguny gatym garyp edip, saýlap bir gapdaldan bir gan, bir gapdaldan et, bir gapdaldan ýel, bir gapdaldan suw çykarýan seň eliňde. We bihamdik ýaly öwülmeklige seniň lyýagatyň bar. We tebarekesmik ýaly seň adyň bereketli, meň adym kim ahym? Kenäli kim näçe ýyldan öljek, gitjek soram kim bizden at tutjak. We teala jedduk ýaly seň magamyň Jetdiň, magamyň, şä'niň hemme zatdan göňde. Biz kim? Hyýabanda kim bizi tanyýar? We lä ilähe gaýruk ýaly senden başga ilah ýok, fermanrawa ýok. Ine şu aýtýan namazda, şu aýtýan keplerimiziň gybalynda özüňe ýüzlenip ýa her bir türki Hudaý size towfyk bersin. Her bir türki Hudaý size towfyk bersin. Elhamdülillahi Rabbil alemin diýýäň. Hemme taryflar Hudaý üçin, şu hemme zat şol edip dur. Ar-Rahmanir-Rahim bagşynda mähriban nagadar öz duşmanlaryna beripdi. Biz duşmanymyza bermeýäris, bilýäňmi? Biri bize duşmanlyk etsin, biz oňa bir zat bereýli, boljak zat däl. Emma ol özüne sögüp duranlara beripdi. Mäliki ýewmiddin, kyýamat gününiň eýesi. Mümkin meň öýüm, meň maşynym, meň motorym amanat. Bular hiç haýsy biziňki däl ýaly. Emma hemme zady şoňky. Welillahi mirasus samawat wal ard. Asmanlaryň ýeriň hemme mirasy Hudaý Tagalaňky. Iýýäke na'budu, ýagny diňe seň ybadatyňy etýäs, we iýýäke nestaýin, diňe senden kömek alýas diýip, iddia, uluhan iddia, içiňden la hawle we la kuwwete illa billah diýseň. Ýagny sen towfyk bermeseň bolanak bu zatlar. Ihdinas syratal mustakim, ýagny bizi dogry ýola sal, fazly keremiňe sal-la. Syratal lezine en'amte aleýhim, ýagny şo nygmat beren adamlaryň ýoly, pygamberleriň ýoly, şehitleriň ýoly, syddyklaryň ýoly, şolaryň ýoluny salaweri. Ýagny bir adamlar ilki bilip amal etýärlermişdikle. Gaýril magdubi aleýhim, ýagny men ýehudileriň ýoluny salma. Ýahudylar kim bilip etmäpdirler. Biz eger şuň kim bilip etmesek bizem şoň jumlasynda. Weladdalin ýaly gomrahlaň bilen ýol salma kim olar mesihiler bilmän edipdirler. Mesihiler Isa aleyhisselam gowuryp baryşlaryna Isa aleyhisselama bara Hudaý seň ogul diýipdirler. Ýa duşmançylyk edip barşyna Isa Isa aleyhisselam öldürjek bolupdyrlar. Aýtjak bolýanym. Şu namazy düşünip okymaklyk şuňa zerur. Ýani öýde şuny bar hem zähmet çekmeli. Ýaňky YouTube-da-da bardyr. Aparatda-da bardyr. Namazyň Subhaneke Allahumma bihamdike ta şu başdan aýak açyklamasyny men 23 jelesede gürrüň berdim. PDF gerek bolsa keleme keleme ýazgylja PDF bar. Subhaneke Allahumma keleme aşagyna. Şonam özüň bilen, gyzyň bilen, hanymyň bilen sen öwren, men öwreneýin. Aýal men barýan, sen şu Subhaneke men gelýänçä teýýarla. Agşam gelip sorajak. Soranda kabul edýäň-da, o sen Subhaneke Allahumma diýýäň, o saňa jogap berse, manasyny. Ol aýtsa sen jogap berseň. Şol şerti bolýan-da, öwrenmeklige bir-biriňe bir engize bolýar-da, bir sebäp bolýarsyň bolýar. Ne gadar gowy bolar ýaly. Bu Kuran ki başga bir zat-da ýaly, bilýäňmi? Kuran kitaby engylap. Ýaňy o-da korona geldi, ne gadar zatlary üýtgetdi bilýäňmi? Korona geldi, ne gadar zatlary üýtgetdi, salamlary üýtgetdi. Tepleri üýtgetdi, toýlary üýtgetdi, metjitleri üýtgetdi, talarlary tätil etdirdi. Bilýäňmi? Biz owal zenanaň ýüzüni örtmeli diýsek, erkekler ýüzüni örtmän durdular. Biz helele deskeş geýmeli diýsek, erkekler geýmän durdular. Şunça başagaýlyk näme boldy? Ortada ne taýak bar, ne pyçak bar, ne tüpeň bar, näme bar, hiç zat ýok. Pikir bir zada ynandy. Çün şebet endişeýi gowmy harap, gaýry halys gerdet bidesse simenap. Esas endişe dogrulanmaly adamda, endişe dogrulandan soňram emel hotby-hot dogrulanýar. Çün şebet endişeýi gowmy harap, gaýry halys gerdet bidesse simenap. Mireden der sineş kalbi selim. Der nigahe u kej aýat mustagim. Dogryny egri düşünýän. Şo ne? Kelle dogry däl. Kelle dogry däl, fikir dogry däl. Pes nuhustin baýeteş tätiri fikir. Ýogsa adamlaryň äňgi pikirini dogrulamaly, adamyň düşümi dogrulansyn, negerişi dogrulansyn, oýlanyşy dogrulansyn, bäzden asan şemet tämiri fikir. Kuran bize äňgize berýär. Näme? Ki şu dünýe bihuda däl. Afa hasibtum annama halaknakum abasa we annakum ileýna la turjaun. Afa hasibtum, siz güman etýärsiňiz diýýär. Ennema halaknakum abasa, ki biz sizi bihuda ýaradanmyka diýip diýýär. Kyýamata ynanmaýanlara diýipdir-de. Bizem ki ynanýas, bize-de imanymyz täzeleýär. Afa hasibtum, aýa siz güman etýärsiňizmi? Ennema halaknakum abasa, ki bizi Allah sizi bihuda ýaradan ýaly, bihuda ýaradan bolaýly. We ennekum ileýna la turjaun, bize öwrüp getirilmer diýen gümanyňyz barmy? Bizi öwrüp eltjekler, çebeha çenah. Isleseň islemeseň. 23 ýyllap Kuran inipdir. Ahyrky kep Kuranda näme bolsa ol. Iňkidigi ahyrky kep da. Pygamberimiz 23 ýyl aýdypdyr, diýipdir, aýdypdyr, diýipdir. Ahyrky kepi näme bolsa ol. As-salat, as-salat, as-salat. Namaz, namaz, namaz ekipdir. Ondan soň näme? Wellezine ma meleket eýmanukum. Eliňiň aşagyndakylar kargeriňdir, oglan uşaňdyr, zenanaňdyr. Fark etmeýär. Her kim kine eliň aşagynda ýaşap ketmeýär. Şäherde bolsa eliň aşagyndakylar. Bagşda bolsa eliň aşagyndakylar. Ondan soň näme? Ondan soň Osamaň jeýşini iberiň diýýär. Osamaň jeýşini. Rumilere garşy. Şygat pygamberimiz namaz ahyr boldy, 23 ýyl kitläpdir. Namaz tabşyrýar. Eliň aşagyndakylara zulum edamaň. Şon olgu bolmasak, görelde bolmasak ahlak taýdan, ýöne Hudaý diýeniň bilen adamda Hudaýa garşy gaýtmaýar. Aslynda amal gerek-de. Allah Taalanyň ahyrky kebi. 23 ýyllap Hudaý Taala Kurany inderipdir. Ahyrky kep. Wettaqu ýawman turjauna fihi ilallah diýýär. Wettaqu gorkuň. Wettaqu ýawman gorkuň ol bir günden ki turjauna fihi ilallah siz Allahdan ýa öwrüp eltilersiňiz diýýär. Şu gün bardyr işte bilýän. Oňa näme çekerler? Summa tuwaffa kullu nefsin ma kasabet. Näme eden bolsaň hemmesi jezasy da beriljek. La yuzlamun, zulm edilmersiňiz diýýär. Açyk baýanym, beni Kurany okymaly diýýär. Kurany ýani düşünjek bolmaly da Kurany. Peygamber Hudaý hadisine gelýär de, kem min tälil Kuran ýalanu diýýär. Näme Kuran okaýarlar diýýär, Kuran şol lanet etýär diýýär. Kuran okaýar diýýär, Kuran şol lanet etýär diýýär. We kem min musallin, nagat namaz okaýarlar bar diýýär. Namazy dolap bir ýüzüne urýarlar diýýär perişdeler. Buna koýan namazyň öz derdiňe degýär. Göňe çykmaýar diýýär. Doga, betdoga etýär diýýär şol namaz. Allah seni zaýa etsin. Allah seni nabud etsin, bizi nabud etdiň, bizi harap etdiň diýip aýtýar. Kuran behterin şefaatçyr, bu iň ki ýaman dawagar diýýär Kuran. Ertir kyýamatda bar şu Kuran behterin şefaatçyr. Beşer diýken amal edilse. Bu iň ki ýaman dawager eger şoňa amal edilmese. Kem min talil Kuran ne kadar Kuran okuýanlar bar diýýär. Ki Kuran şony lanet etýär diýýär. Näme diýip amal edilen?